Gepleýär Azatlyk radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gadarly dinleýijiler. Şuň 2015-nji ýylyň 6-njy ýanwary hepdäniň sişenme güni Pragadaky studiýada siz bilen men Sahra. Şuň Habarlar gündeligi programmamyzyň esasy bölegine. Owganystanda prezident Aşraf Ganiniň häkimiýet başyna geçenine 100 gün doldy. What the president has been really clear about is what our strategy in Afghanistan is. Lebap welaýatynda unuň bahasynyň gymmatlajakdygy baradaky gürrüňleriň ilatyň dowla düşmegine sebäp bolandygy habar berilýär. Eýem täzeliglerin ilkinji gününde dükanlaryň ammarlaryndaky unuň barysy satylyp bolundy. Şeýlede gepleşigimizde Türkmenistanda haritlaryň narhynyň gymmatlamagy dogrusynda Türkmen hökümetiniň halka maglumat bermezligi, bu ýagdaýyň ilata ýetirýän täsirleri barada aşawatly ýazyjynyň berjek gürrüňlerini Edir şuurlarım Türkmenistan'ın metodunu yenide alıp barlayan siyaseti mahavatlandırmak devam ediyor. Yurtda haritlaryň bahasynyň gymmatlamagyna aladalanma bildirýän marly ýaşaýjy bilen geçiren söhbetdeşligimizde Türkmen ulunyň hümmetiniň gitmeginde de durmagynda da döwletiň etmeli işleri var. Ve beýleki maglumatlary dinläp bilersiňiz. Habarlar gündeligi programmamyzyň esasy bölegine geçmezden öň günüň täzelikleri bilen tanışyalım. Birleşen Ştatlaryň harbasy Owganystandaky daşary ýurt güýçleriniň sanawynyň kemeldilmegi dogrusyndaky tertipde üýtgetmäniň ýokdugyny aýtdy. Bu maglumat Owgan prezidenti Aşraf Ganiniň gürrüň gidýän mesele gaýtadan garamaga çağırmagynyň ideýany ma'lum edildi. Pentagonyň medpuat wekili we Birleşen Ştatlaryň armiýasynyň polkowniki Steve Warren ödüniň 5-nji ýanwarda beren maglumatynda Birleşen Ştatlaryň planlarynyň öňküligine saklanyp galýandygyny we bellenilen tertipde üýtgetmäniň ýokdugyny belledi. Geçen aýyň ahirinde NATO'nyň Owganystandaky uruş missiýasy tamamlanandan soň Birleşen Ştatlar Owganystanda 10.800 çemesi goşunyny saklap kaldy. Bu san Owganystandaky 13.000 çemesi daşary ýurt goşunynyň aglabasyny emele ýetirýär. Ukraina boýunça 4 ýurdun arasynda geçirilen gepleşiklerde Kiýew wekilçiligi eden resminiň berýän maglumatyna görä 9-njy ýanwarda Gadak paýtagty Astanada Ukrainanyň, Russiýanyň, Germaniýanyň we Fransiýanyň daşary işler ministrleriniň gatnaşmagynda duşuk geçiriler. Bu barada Ukrainanyň daşary işler ministrliginiň siýasat we aragatnaşyk boýunça departamentiniň ýolbaşçysy Aleksey Makiyev 5-nji ýanwarda özüniň Twitter sosial ulgamyndaky sahypasynda ma'lum etdi. Makiyev Berlinde geçirilen gepleşiklerde Ukraina delegatsiýasyna ýolbaşçylyk edipdi. Şeýlede Makiyev Twitter sosial ulgamyndaky sahypasyny Astanada geçiriljek duşuň dowamında umumy ulalaşyga gol goýmak ähtimallygynyň bardygyny hem belledi. Dağıstan regionundaky bloger partladyjy terişdeleri saklamak bilen bagly aýplamalar esasında tutsaga synalyndy. Onuň başgalasy bu aýplamalaryň galpdygyny aýdýar. 5-nji ýanwarda Russiýanyň Demirady Kavkaz regionunyň paýtagty Mahaçkalanyň sudy Murat Nurmagomedowň 2 aý deslapky tutsakhanada saklanmalydy barada karar çykardy. Bu baradaky karar dekabr aýynda Nurmagomedowň video ýaýradandan soň ma'lum edildi. Gürrüň gidýän videoda täze ýylyň arça agajy bilen bellenilmegini tanqid edýän Dağıstan tanymal musulmanlar görkezilýär. 31-nji dekabrda Nurmagomedov partladyjy we ýarak serişdelerini saklamakda guman edilip, polisiýa ofitserleri tarapyndan tutsak edilipdi. Kırgızstanda opozisiyon siýasatçynyň kitabynda orta atylýan öňe sürmeler howsala döretdi. Öňkü Atajurt, ýagny Atavatan partiýasynyň kanun çykarjysy Sadyr Japarov häzirki wagt daşary ýurtda ýaşaýar we onuň siýasatda 10 ýyl atly kitaby internet ulgamlarynda peýda boldy. Ol heniz kitap görnüşinde çap edilmedi. Japarov gürrüň gidýän kitapda 2011-nji ýylda Kırgız prezidenti Almazbek Atambaýewiň, öňkü prezident Roza Otunbaýewanyň we käbir beýleki resmiýleriň Türkiýe epesli mukdardaky altyny gidlin geçirmäge gatnaşandygyny öňe sürýär. Kitapda aýplanýan resmiýleriň biri, ýagny Yssyköl regionunyň häkimi Emilbek Kaptagaýew aýplamalary ýalan diýip häsiýetlendirip ýazardy. Şol bir wagtyň özünde Kırgızstanyň öňkü baş prokuroru Kubatbek Babilow gürrüň gidýän aýplamalaryň ählisiniň derňelmelidigini aýtdy.
Günür Ukrainada bolan ýol helakçyliginde Ukrainanyň milli gwardiýasynyň 13 agdasy öldü. Ukrain resmiýetleriniň berýän maglumatyna görä adam ýetkileriniň aglabasy 5-nji ýanwarda Donetsk regionundaky agyr howa şertleri derarly harby ulagy bilen awtobusyň çakmyşan mahal bolupdyr. Ýol helakçylygynyň soň keselhana ýerleşdirilen 10 keskeriň biri 6-njy ýanwarda aradan çykdy. Ukrainadaky konfliktler derarly geçenine aprel aýyndan bäri 4700-den gowrak adam wepat boldy. Halkara Futbol Federasiýasy FIFA'nyň vice-prezidenti bu guramanyň ýolbaşçysy Sepp Blatteriň ýerine geçmek üçin saýlawlara gatnaşjakdygyny aýtdy. 6-njy ýanwarda Ýerdaniýanyň şahzadasy Ali bin Al-Huseyn FIFA'nyň 29-njy maýda geçiriljek nowatdaky prezidentlik saýlawlaryna dalaş etjekdigini ma'lum etdi. 39 ýaşyna şahzada Ali'niň beýanatyny Futbol Federasiýasyna öwrülşik etmegiň wagty geldi diýilýär. Blatteriň 17 ýyllap wezipede bolan döwrüniň dowamında Halkara Futbol Federasiýasy ýagny FIFA korrupsiýa aýplamalary bilen ýygyderli ýüzbeýiz boldy. Hormatly dinleýijiler, siz şu saatyň käbir möhüm habarlary bilen tanyş boldyňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sahra. Saatlary kesmeden soň habarlar gündeligi programmamyzyň esasy bölügine geçýäs. Şu gün ýagny 6-njy ýanwarda Owganystanyň prezidenti Aşraf Ganiniň häkimiýet başyna geçenine 100 gün doldy. Emma muňa garamazdan Owgan prezidenti Owganystanyň baş ýerine ýetirjisi Abdullah bilen birlikde ýurduň ministrler kabinetini düzmekde şowsuz bolup gelýär. Bu barada kärdeşim Gödeliň berjek giňişräk maglumatyny dinläliň. 6-njy ýanwarda Owganystanyň prezidenti Aşraf Ganiniň döwlet başyndaky ilkinji 100 günlük wagt möhleti doldy. Şol bir wagtda Gani heniz täze ministrler kabinetini düzme uğrunda özüniň bütewlik hökümetiniň ýerine ýetiriji ýolbaşçysy Abdullah bilen görüşip gelýär. Hökümetiň ýokary derejeli wezipeleriniň üstünde dören bökdünçlükler Ganiniň saýlawlaryň ýa-da galplyk bilen bagly aýplamalar sebäpli dören dawalardan çykalga tapma uğrunda sentýabrda häkimiýeti paýlaşmak boýunça gelinen alalaşyk sebäp indi kynçylyklar bilen ýüzbeýüz bolýanlygyny görkezdi. Şol alalaşyk grajdan uruşynyň öňüne almak maksadyna gönükdirilipdi. Emma hökümeti düzmek meselesinde dören häzirki çykgynsyzlyk Talibanyň gozgalanlaryny hasam güýçlendirmek howpyny artdyrýar. Taliban Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky halkara söwüş goşunlarynyň aglaba böleginiň ýurtdan çykarylmagynyň we howpsuzlyk jogapkärçiligini Owgan goşunlaryna tapşyrmagynyň ýa-ni öz hüjümlerini hasam güýçlendirdi. Owganystanda 140 000 adamlyk halkara goşunlaryna derekindi aýgytly goldaw atly täze 2 ýyllyk missiýasynyň çäginde 13 000 daşary ýurt harbity galýar. Aşraf Ganiniň 4-nji ýanwarddan çykyşynda Birleşen Ştatlaryň goşunlarynyň Owganystanda galmagyna degişli wagt möhletine Washingtonyň gaýtadan seredip biljekdigini aýtdy. 5-nji ýanwarda Pentagon agdalan wagt möhletine degişli planlaryň üýtgemenligini ma'lum etdi. Aktamyň medeniýet sekretary Josh Ernst Owganystanyň prezidenti Aşraf Ganiniň Birleşen Ştatlaryň Owganystandan öz harbiýleriniň çekilmegine degişli wagt möhletine gaýtadan seretmek meselesi barada aýdanlaryna jogap hökmünde 5-nji ýanwarda Washingtonda jurnalistleriň öňündeden çykyşynda şeýledidi. What the president has been really clear about is Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obamanyň biziň Owganystandaky strategiýamyz babatynda açyk ma'lum edişine görä, ýylyň aýagyndan soňam biziň ýagdaýymyz Birleşen Ştatlaryň harbiýleri üçin Owganystandaky söwüş missiýasynyň tamamlanmagyndan ibaretdir. Owganystanlylar indi öz ýurdunyň howpsuzlygy üçin özleri jogapkär. The Afghans are now solely responsible for the security of their country. Dip Aktamyň medeniýet sekretary aýtdy. Soňky döwürde Taliban hereketi Owganystandaky hüjümlerini güýçlendirdi. Taliban hökümet harby we daşary ýurt edaralaryna hüjüm etdi. Owgan goşunyna garşy hem helakçylykly hüjümler amala aşyryldy. Owganystandaky syýasy ýagdaýlar barada soňky täzelikleri kärdeşim Gödeliň dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar gündeligi programmamyzy türkmen sany değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs.
Türkmenistanda ýylyň başyndan manadyň hümmetiniň 22 göterim çemesi pese düşmegi we benziniň bahasynyň 60 göterim ýokarlanmagy netijesinde ýurdun dürli künjegindäki bazarlarda söwda nokatlaryny azyk tenaat önümleriniň belli bir derejede gymmatlanyny habar berilýär. Şol bir wagtyň özünde Lebap welaýatynda unuň narhynyň hem gymmatlajakdygy baradaky gürrüňleriň ilatyň arasynda dowul döredenligi welaýatyň käbir künjeklerini uzyn un nowatlaryň emele gelenligi aýdylýar. Bu barada Lebapda habarçymyz Osman Halifiň berjek maglumatyny dinläliň. Lebapda unuň bahasynyň gymmatlajakdygy baradaky gürrüňleriň ýayramagy köp ýerlerde adamlaryň dowla düşmegine sebäp boldy. Eýem täzeliglerin ilkinji gününde dükanlaryň ammarlaryndaky unuň barsy satylyp bolundy. Yerli häkimiýetler, alyjylar jemgyýetleri ilaty un bilen üzlüksiz üpün etmek barada gyssagly çäreleri görmäge mejbur boldular. Söwda işgärleri dynç günlerdigine garamazdan işläp, galla kombinatlaryndan dükanlara un daşa uğradylar. Un söwdasy gösgöni ulaklaryň üstünde guraldy. Serdarabad etrawynyň Nowat Kurtliýew keňeşliginiň owalarynyň biriniň ýaşaýjysy Nerzulla ulu ulaglarda getirilýän unuň dem salymda satylyp gutarylýandygyny, ýöne şonda da un ýükli indiki ulagyň gelerine garaşyp Nowata durýan adamlaryň sanynyň azalmaýandygyny aýdýar. Eýem täzeliglerin 6-njy gününiň geçip barýandygyna, köpleriň öz öýlerinde unuň 200-300 kilogramlyk ähtiýaçlyk goruny basyp goýandygyna garamazdan oňa bolan isleg azalanok. Dükanlaryň öňlerindäki nowatlar henizem uly. Şu günler her kilogramy 90 teňgeden satylýan unuň her kilogramy 1 manat 60 teňge, hatda 2 manat boljakmyş diýen gürrüňler de ýatşanok. Serdarabadly Nerzulla täzeligin geçen 6 gününiň içinde gymmatlaman galan haridyň diňe un we çörekdigini, adamlaryň dowla düşmegine sebäp bolýan ýagdaýyň şundan gelip çykýandygyny aýdýar. Ma'lum bolşaly, soňky gezek unuň we çöregiň bahalary 2012-nji ýylyň 6-njy iýulunda galdyrylypdy. Şoňa çenli adam başyna 6 kilogram unu arzan, her kilogramy 40 teňgeden bermek düzgünde saklanyp galýardy. Soňra ol düzgüni ýatyrdylar. Unuň we çöregiň bahalaryny bolsa 2 hisseden gowrak galdyrdylar. Unuň we çöregiň bahalarynyň gymmatladylmagy Türkmenistanyň özünde öndürilýän azyk haritlaryň köpüsiniň bahalarynyň galmagyna sebäp bolupdy diýip Nerzulla ýatlaýar. Un bilen bagly häzirki ýüze çykan ýagdaý barada yerli habar serişdelerinde hiç zat aýdylanok. Un nowatlaryna yerli häkimiýet wekilleri gelenok diýen ýaly. Söwda işgärleriniň unuň gymmatlamajakdygy barada gaýdanlaryna bolsa adamlar inananok. Sebäbi soňky günlerde azyk haritlarynyň ählisiniň bahalary galdy. Adamlar Lebapyň bazarlarynda gurulşyk materiallaryndan başlap, ähtiýaçlyk şaýlara, egin eşiklerden başlap ayakkaba, durmuşda ulanylýan senagat haritlaryna, hatda dermany çenli bar zadyň bahasynyň galandygyny aýdýarlar. Husus dükan eýeleriniň käbiri bolsa, öz dükanlaryny wagtlaýynça ýapyp goýupdyr. Olar bahalar bilen bagly häzirki dören ýagdaýyň gadalaşaryna garaşýarlar. İşläp duran dükanlaryň tekçeleri de boşap barýar. Habarçymyz Osman Halifiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Ýang hem belläp geçişmizde ýaly Türkmenistanda ýylyň başyndan manadyň hümmetiniň pese düşmeginiň ýa-da benziniň bahasy 60 göterim ýokarlanyp, azyk senaat önümleri gymmatlaýarka, bu ýagdaý barada yerli habar beriş serişdelerini düýpden maglumat berilmeýär, resmi düşünür çap edilmeýär. Hatda Türkmenistanyň hökümetiniň 5-nji ýanwarda geçiren video şekilli iş maslahatynda da manadyň hümmetini gowşatmak barada resmi karar we onuň ykdysady netijeleri barada maslahat edilmedi. Bu ýagdaý Türkmenistanyň ilatyna nähil täsir etirýär? Azatlyk radiosu bu sowaly Aşşabadyň ýaşaýjysy ýazyjy Amanmurat Bugaýewa berdi. Onuň bilen kärdeşim gözel söhbetdeş boldy. Yurtdaky problemalar barada halka habar berilmezligi şu günler adamlara, ýaşaýjylara nähili täsir getirýär. Şudymışlyk adamlarda lap keşligi bir goňun çökkünlügidir diýär. Halk ýene-de
wagty bolmanyna hepdäniň birinji üniversiteden video şekilli iş maslahatyny şolatlar gowgolar öýdülýäni olatlaryň ýele ýanyndan barylmady, hiç çylly gurrun edilmedi. Halkyň şol soňkuja umydy dowlat başçynyň tarapyndan şolatlaryň kadalaşdyrylmagyna bolan umytdy. Ine şol umydym halkyň şu video iş maslahatyna amal bolmadyny halkyň bir garaşýan zady hepdäniň ahyryna öňki ýyllarda berilip Ministrler kabinetinin giňeldilen meclisi ýetirler. Ine şonda da geçen ýylyň jemlenip täze edilmeli işler hakkında giňişlerini gurrun ediler diýen net bar. Şondan bir zatlary tamakin bolýar ýokm. Aman rada şu günler Türkmenistanyň gazet jurnallarynda näme barada habar berilýär? Edil şuurlarım Türkmenistanyň metbuatyny ýene-de döwri götergilemek, alyp barýan siýasaty mahabatlandyrmak dowam edýär. Hemen elimde şunki neytralny Türkmenistan gazeti şonda ikinji sahypasynda gulleyen yurtda ýaşamak bagt diýilen umumy söz başy bilen Türkmenistanly 4 raýatyň çykyşy berilipdir. Şolaram bizim pensiýalarymyz ýa-da sagalar üçin alýan kömek pulumuz, fasobiýalarymyz 10% ýokarlanyny biz juda bagtyar elimizi uzun yerimize ýetdi diýip ýazýarlar. Şu günler adamlaryň nowatlary durup esasy azyk önümlerini, uny, ýagy satyn alýanlygy, käbir dukanlaryň ýapylýanlygy barada habar berilýär. Indi şeýle ýagdaýlaryň ýüze çykmagy hökümetiň, metbuatyň problemalar barada habar bermeýänligi, şolaryň dören kynçylyklaryň sebäpleri ýa gymmatlagyň sebäpleri barada düşündürüş bermeýänligi bilen bagly bolup bilermi siziň pikiriňizçe? Elbetde şol adamlaryň dowla düşýänligi hakyndaky hanan faktlarynyň dukanlaryň ýapylýanlygyny tasdiq edip biljek. Paýtagyň bazarlaryna köp barly dukanlar yapıldı. Bazarlardaky täze narhlary ýa-da senaat tariflerine olan narhlar kesiplenecek. Ondan aýdyljakmyşyn diýilen gurrunlar bar. Mine bir ýagdaý ondan da şol dünýäde bilmezlik ýa-da uly howp ýok. Ýa-da bolsa bar bolan zady senden ýaşyrmaklary ýa-da howp äsgermezlik ýok. Da ine şu zatlarym hukman öz täsirini ýetirýär. Unalýan bar. Hatda häzir şol senaat tariflerine magazillere aýlanyp entek bahany o diýen üýtgetmek magazillerden senaat tariflerine ýörüýselip aýlanyp alýan adamlar bar. Deýlik döwletlerde bolşýaly halka saadetli bolup geçýän hakykat aýdylsa, ähliwat dogry beýan edilse, döwletiň diňe abraýa ýardy. Azatlyk radiosynyň internet sahypasynda çap bolan maglumatlara gelýän tesvirleriň käbirinde Türkmenistanda bolup geçen ýagdaýlar barada halka maglumatyň resmi düşündürüşiň berilmeýänliginiň sebäbi hökümetiň halka bolan äsgermezçiliginde görülýär. Şeýle pikirler orta atylýar. Türkmen hökümeti tarapyndan halka näme üçin resmi düşündürüş berilmeýär? Men bunu äsgermezlik diýip atlandyrmazdım. Oňa derek bu bolup geçen ýagdaýlary halkdan girlemek diýip atlandyryp, halkdan girlin hereket etmek diýen ýaly, halkdan hakykat girlemek diýen ýaly bir at bererdim bir ýagdaýa. Belkim oňda aňyrsynda ýene-de şol ýöredilýän bir taraply siýasat, ähliwat gulary uluk edip görkezmek diýilen sebäp ýatan bolmaly. Şol üçin bir halka äsgermezliklerle öz goýberýän ýalňyşlyklaryny ýa-da durmuşda galat gelýän ykdysady ýene gaýry kynçylyklary halkyň öňünde boyun almaga, halky şu meseleleri düzeltmekde kömek etmeye çağırmaga gaýrat tapmazlyk bolýardy. Kardeşim gözeliň Aşawatly ýa-da Jaman Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, ýurtda dollaryň gymmatlama, benziniň azyk, senaat taritleriň bahasynyň ýokarlanma barada Türkmen hökümetiniň ilaty maglumat bermezligine siz nähili araýarsyňyz? Bu baradaky garaýşlaryňyzy, maglumatlaryňyzy öz başdan geçiren tejribeleriňizi biziň metbuat email belisi gmail.com email adresimde uradyp bilersiňiz. Şeýle-de Azatlyk radiosu bu mesele barada garaýşlaryny bilmek üçin şuň ir bilen Facebook we Kontaktdaky sahypalarynyň okuýjylaryna ýüzlenni. Häzir okuýjylarymyzyň galdyryn käbir tesirlerini siziň dikkatiňize ýetirmekçi.
Zinaratly okuyjymyz bu mesele dogrusunda resmilerden biri birdat diýen bolsa giň alardyk diýip öz garaşyny gallarypdyr. İlhan atly okuyjymyz bolsa halk pahyryň özü kanun hukuk diýen zady bilen ok. Munda hökümetiň näme günäsi bar diýip öz garaşyny beýan edipdir. Twitterda ýolly şatly okuyjymyz hem türkmenlere kim jogap berjek diýip öz tweetini belläpdir. Hormatly dinleyijiler, bu mesele barada öz garaşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyza goşulmagy çağırýas. Bulgamlarda bizi gözleg bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Şeýlede ýeri gelende Kontaktdaky sahypamyz bilen baglanyşykly begençli habary siziň bilen paýlaşasym gelýär. Bulgamda Azatlyk Radiosu bilen dostlaşanlaryň sany 2000-den geçdi. Bildirýän gyzyklanmagyňyz üçin minnetdarlygymyzy bildirýäs. Habarlar gündelik programmamyzı dowam etdirýäs. Türkmenistanda dollaryň benziniň gymmatlamagy netijesinde ýurtda narhlaryň gymmatlaýandygyny ähli pudukda diýenýäli görse bolýany aýdylýar. Käbir türkmenistanlylar Azatlyk Radiosu bilen habarlaşyp bu barada öz aladalanmalaryny beýan edip başladylar. Şeýler raýatlardan biri Mary welaýatyndan özüni Oraz Sahet diýip tanıştyran ýaşaýjy. Ol bu barada Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanda habarçysy Sultan Açylowa bilen söhbetdeş boldy. Türkmen manatynyň döredilerinden 20 kilo boldy. Şeý 20 kiloň dowamında Türkmen manaty öz hümmetini saklap, döwlete halka näme behbit getirdi? Şu barada pikiriňiz? Türkmen manaty öňkü prezidentimiz döwründe hümmeti durmady. Häzirki prezidentimiz geçeli bäri näýlemde azaçyk saklan, ýa hümmeti. Şonu azaçyk biziň prezidentimiz ber tutdum gadyň hümmetini. Ýöne meniň öz garaýşyma adamlaryň aýlygyny pensiýamyzy oýuldan oýla 10% köpeldik gidip oturda, meniň pikirim boýunça şunu etmelýär kädiýän. Ol 10% galdyrmaly ýa bolyn, ine häzir ýol tölegleri galdy, transport tölegleri döwlet öňünden galdyrýar. Biziň tek alamda ol 10%. Döwlet öňünden galdyryp urdy zatlary. Aýlyklary oýuldan oýla köpeldik gidip otursaň, Türkmeniň pulunyň hümmeti durmalmy gadyň? Sebäp pul köpeldigiçe zatlaryň bahasam soňa görä galýa. Haýsy adam bolsa. Türkmen pulunyň hümmetiniň gitmeginde de durmagynda da döwletiň etmeli işleri bar. Benzin bahasy 30 tenget da 10 esse galdy benziniň bahasy. Onuň o zatlarym ýene halkyň boýuna syryk gäň gitjek gerýog. Onuň hemme zat transport bile gelýär häzir. Ýükler Aşgabatdan Mara oblastyna da aşağı beýleki hemme oblastlara transport ile taşalýar, hemme ýükler. Taşary ýurtlardan transport ile gelýär. Onuň benziniň bahasy gymmat bolar, maşynyň çykdyrsam soňa görä gymmat bolýar da bahasy. Onuň o söwdagärym o hasap çykarmaly, eden söwdasyndan özüniň bellice nemesini özüne peýda galdyrmaly. Ýurdun içinde önýän ýanky teplitselerde önýän göwönümleriň galmagyna näme sebäp bolýan? Hyýar, pomidor teplitselerde öndirler, şolaryň narhlary bir ýyldan galýar. Şoňa näme sebäp bolýar? Türkmenistanymyzda önýän göwönümleriň galmagyna, bahasynyň galmagyna sebäp bolýan zatlar benziniň ýokarlanmagy, onuň parnikde ýetişdirýän adamlaryň polietilen klyonkalaryň gymmatlamagy, göwönüm bilen öz halkymyzy üpçün etmege mümkinçilik bar. Elbette azajyk kynçylyk bar, suw ýeten ok dökün ýetmesligi, o zatlar bar. Şonda da öz halkymyzy gök bilen bol elin üpçün etmege ýagdaýymyz bar. Halkyň ýagdaýy bar. Ýöne halka ýol berilen ok. Diňe paxta ekmelimi? Paxta. Buğday ekmelimi? Buğday. Bir aýratyn kolhoz dörtmeli, sowhoz dörtmeli, birleşikler dörtmeli bir göwönüm öndürýän. Her raýonyň masstabynda bir neme dörtmeli, soňal birleşikler. Diňe paxta buğday diýip durmaly däldi. Gök öndürýänem bir birleşik dörtmeli. Häzir bazardan alýan kartoşkamyzam, soğanmyzam başga ýurtdan gelýär. Onuň alma, hurma diýe köp zatlar daşary ýurtdan gelýär da. Bir üpçün eden daşary ýurtlar. Ýagdaýy bolsa şonu özümiz öndürmeli. Kömek etmeli halka şonu öndürjek adamlara. Bilekeçiligi beýleke. Şonda halkyň güzarany gowlaşar. Garamaýagyň ýagdaýy şonda gowlaşar. Habarçymyz Sultan Açylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, ýurtda dollaryň, benziniň gymmatlamagy netijesinde azyk senat haritlarynyň gymmatlamagy bu ýagdaýyň siziň durmuşyňyza ýetirýän täsirler barada bize gürrüň beriň. Biz hem halk köpçüligine ýetireli. Biziň Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýadyň.
Şeýlede gepleşýäňiziň şu böleginde Azatlyk radiosynyň azathabar.com web sahypasyna gyzyklanma döreden käbir maglumatlarymyza okuyjylarymyzyň galdyran käbir tesirlerini siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Lebap welaýatynda narxlar barha ýokarlanýar sözbaşy bilen 5-nji ýanwarda çap eden makalamyzyň aşagynda magtumulatly okuyjymyz inni näme boljagymyz belli däl diýip öz garaşyny beýan edipdir. Ahaldan ýok ady bilen tesir galdyran okuyjymyz bolsa, halky gysýalar, halk üçin et ýol gymmat, baýlar üçin bu hiçdat. Ondan pagtany, buğdaýy, dahody galdyrmaly. Türkmenistanda ýaşamak kyn adamyň durmuşyna seredilen ok. Ýolbaşçylar näme maksat bilen edýärler diýip öz garaşyny soraw bilen jemläpdir. Bilemok ady bilen teswirýadan beýleki bir okujymyz döwlet adam üçin diýilýär welin beýle däl. Döwlet üçin diýip öz garaşyny beýan edipdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire giden maglumatlarymyzy biziň azathabar.com web sahypamyzda okap öz garaşlaryňyzy galdyryp bilersiňiz. Web sahypamyzda Türkmenistanyň owgan.org arkaly girip bolar. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. Azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Habarlar gündelik programmamyzy Türkmen Owgan serhediniň goýlyna bolup geçen wakalary deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owganystanyň resmileri Demirazyk Owganystanyň Türkmenistan bilen serhetleşen welaýatlaryna söwüşçülere garşy giň gowrumly harba operasiýalaryň geçiriljekdigini habar berýärler. Şol bir wagtyň özüne Owganystanyň vice-prezidenti general Raşid Dostum Jowzjan welaýatyna eden saparynyň dowamında Taliban söwüşçülerini duýduruş berip, olary öz ýaraglaryny taşlamaga çağırdy. Bu barada Azatlyk radiosynyň Kawla habarçysy Şamerdan Guly Muradiň berjek maglumatyny dinläliň. Awganystanda Birleşen Halkara Güýçleriniň harby missiýasy tamamlanandan soň terrorizme garşy güreş boýunça agyr borjy Awgan güýçleri öz üstüne aldy. Hawa güýçlerinden mahrum Awgan harbiýleri talep söwüşçilerine garşy uruşyny kynçylyk bilen dowam etdirýär. Awgan armiýasynyň baş ştabynyň başlygy general Şir Muhammed Kerimi 2015-nji ýylda Awgan güýçleriniň ýiti uruşlara taýin bolmalydygyny aýtdy. Döwlet garşydaşlarynyň öz terroristlik hüjümlerini artdyrjakdygyny ol belläp geçdi. Demirgazyk Awganystanda hem düşman barha güýçlenýär. Onuň öňüni almak üçin çäre görmelidir. Amadagi vaziyata pkari janguna de şiddat sarı 2015 kim düşman xpal zor wazmly. Demirgazyk Awganystanda talep jengçilerine garşy uly harby operasiýa geçirmek boýunça Awgan güýçleri taýinlik görýär. Öňkü Özbek meýdan komandiri Owganystanyň vice-prezidenti general Dostum Demirgazyk Awganystanda hereket edýän talep ýaraglaryna duýduruş berdi. Ma'lum bolýaly general Dostum talep söwüşçilerine garşy güreş boýunça 20 000 adamdan abarat yerli ýaragly topar döretmek üçin hem tagalla edýär. Owganystanyň Milli Mejlisiniň Faryab welaýatynyň agdasy we general Dostumyň ýakyn ýaranlarynyň biri deputat Naqibullah Paýyň aýtmagyna görä, ýene şeýle güýjüň döredilmegine zerurat bar. Talep toparynyň Demirgazyk Awganystanyň ýok edilmegini yerli ilat talap edýär. Awgan milli goşuny we milli polisiýasy Demirgazykda Talibana garşy dogry dürüst güreş alyp baryp bilmeýär. Şo sebäpden bu topara garşy güreş üçin yerli ýaragly toparlaryň döredilmeginiň gerektigi duýulýar. Şeýle teklip Awganystanyň Howpsuzlyk Geňeşine hödürlendi. Demirgazyk Awganystanda asudalygyň ornaşdyrylmagy boýunça general Dostumyň täsiri uludur diýip deputat aýtdy. Polis vurdu, vatandaşlar hamniyet ve vücut der. Canol Dostum muasır mı boşa? Kazay mardum az barnama başörey hamniyet matrah şuda. Demirgazyk we Günmatar Owganystanyň 4 welaýatynda talep jengçilerine garşy giňişleýin harby göreşe girişiljekdigini yerli resmiler aýdýar. Türkmen Owgan serhediniň goýynda talep ýaraglarynyň merkez tutandygyny olar öňe sürýär. Jowzjan welaýatynyň polisiýasynyň başlygy Fakir Muhammed Jowzjanyň aýdysyça Serpul, Jowzjan, Faryab we Badagys welaýatlarynda Talibana garşy umumy harby operasiýa geçirilýär. Onuň netijesinde Tahirata çelli region talep jengçilerinden arasalanar. Harby operasiýanyň geçirilmegine vice-prezident general Dostum tapşyryk beripdir.
Vilayat Batxis, Faryab, Juzcan, Sarıpur. Ameliyat da 4 vilayat sartasari şava. Ya ameliyat ham vilayat İran. Şaymerden oğlum radi, Kabuldan azatlyk radius üçin. Hormatly dinleyijiler, Türkmenowan serhedinde bolup geçen wakalar barada sypdyran maglumatlaryňyzy Azatlyk radiosynyň azathabar.com web sahypasyna okap, bu barada öz garaşlaryňyzy galdyryp bilersiňiz. Web sahypamda Türkmenistanyň garawum.info arkaly hem girip bolar. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen Habarlar gündeligi programmamyzyň soňuna ýetdik. Gepleşigi Pragadaky studiodan men Sahra alyp bardym. Saatlary kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.